Akşamınız hayırlı, hormatly kardeşler. Bugün meclis ýygnanşymyzyň dowamy, 3-nji ýygnanşyk. Türkmenistanda, täze Türkmenistana geçiş amala aşyrmak üçin jeza hukugy, ýagny sud diýip demesseňizem bolýar. Suda çekilme diýip. Ýöne suda çekilenden soň jeza berilmek üçin çekilýär-de. Bu taýdaky esas maksat adalatyň dikelmesi üçin jezanyň berilmegi, dogry jezanyň berilmegi esasan. Bugünkü ýygnanşygymyzda täze Türkmenistana geçiş amala aşyrmak üçin ýöreýte jeza hukugyny iki döwre aýyrmak. Olar tribunal we illüstrasiýa döwürleri. Kardeşler, geçen gurrun etdik. Geçenki edilen gurrunlarda bu mesele biraz ýa-ni tribunal we illüstrasiýanyň aýry-aýry bir zatdygy ýöne iň soňunda ikisem bir maksada hyzmat etjekdigi görülýär. Ýagny täze Türkmenistana geçiş. Oňam şeýlerek diýdik ýa-da ýalňyşmasam. Biri geçiş döwrüni ýa-ni geçişi amala aşyrýar, ýöne beýleki geçişiň dowam etmegine nähil diýeli. Türkmenistan täzeden gurulandan soň şo gurulan ýagdaýynyň gorulmagy, şonuň ösmegi bilen baglanyşykly. Olam illüstrasiýa tarapyna girýär. Ýagny birincisi köprüden geçmek, ikincisi köprüden geçenden soň şo aňyr tarapda galyp dowam edip bilmekde. Meselem şeýlere bolupdy. Indi tribunal diýilen wagtda tribunal açyk, hemme kime açyk sud bolýar. Günümüziň teknologiýasy buňa hasam amatly. Ýani internetde we gün ýaýlymlarda dürli dillerde berme mümkinçiligimiz bar-da. Ýagny tribunal meselesini dogly garşylap bilýär. Ondan soň halkara guramalaryň gatnaşmagy ruhsat berilýär, gelip gatnaşyp bilýär. Ýani tomoşaçy bolup esasan arkaýynlyk bilen gatnaşyp bilýär. Ýene beýleki ýagdaýlar bolsa halkara nemesi boýunça da gozgap bolar bu meseleni. Yani buna varamazdan bu bizim içki meselemize girýär. Bizim tribunalda kimler suud ediljek diýseniz, Berdimuhammedow maşgalary. Geçenlerde ýa-ni targaçlar diýip gurrun edilen toparlar. Ondan soň Raşid Meredow ýalak nemeler bar, gatlaklar bar. Şoňa meňzeşe adamlar açyk suud ediljek. Soň şoňa görä-de jezalary beriljek. Jeza meselesine üstünde durup geçers. Öňümüzdäki ýygnanşyklarda durup geçmegimiz gerekli. Käbir zatlaryň ýa-ni indi şeýle bir neme bar-da, prokuratura bir dawa açamakdy birine. Ine şu cenaýet edipdir diýip suda yüzlenen wagtda şunça ýyl ýa-da şunuň ýaly jeza berilmegini öňünden talap edýär-de. Sebäbi eden işi şu, şunuň ýaly düzgünler boýunça da şu şeýle bir neme jezany hak edýär diýip berýär. Soň sudda şo zatlar edýär, ýa-ni prokuroryň etjek bolýany şu hakykatdan günäkärdigini bilýän bolsa, şoňa gerekli jezanyň berilmegine neme diýär, üpçün edýär. Soň aklawjy meselesi bar. Aklawjy ýa-ni prokuroryň garşysyna ýagny şol günäkärlenýäni goramak üçin bar o taýda. Sud hem aklawjyny hem prokurory ikisini diňleýär, getirýän sud namalaryny görýär, goýýar. Soň şoňa görä netije çykarýar-da, orta karar çykarýar ýagny. Şoň ýaly proses. Indi illüstrasiýa diýilende, illüstrasiýa geçen wagtymyz esasan birinji döwlet işgärleri, ýa-ni döwlet diýänim öňkü şu terror döwletinden söz edýäs. O terror döwletindäki
edilen cinayetler da olam ilkinci sorağa çekiljekler. Polisiýa, prokuror, ýene näme bolanlar, ondan soň häkimleri, arçynlary gelýär. Ondan soň ýene beýle gatlaklar gelýärdi izinden. Şonuň ýaly men muny häzir düşdükli bolar ýaly diýip aýdýan bir edileneme izi giderligi däl. Gurrun berýänim. Pikir bolsun diýip aýdýan. Şeýlerek ýagdaý soň illüstrasiýada ine sen mysal üçin aýdaly terror döwletde ýa-ni terrorçylyk döwründe diýeli. Bir prokuror bolupdyr. Gelsen, oňan prokurorçylygyny nädip etdiň? Näme işlere seretdiň? Diýiljek. Şol wagt hakykatdan şol adamy dan şikayetçi bolup çykjak adamlar bar bolsa, olaram çagyrylýar, göni getirilýär. Näme etdi? Şeýle boldy. Sebäbi biz häzir öňünden bilýäs, Türkmenistanda şu prokuror ýa-ni näme ýen bärkisi polisiýa bolsa-da hemmesi halka zulüm edendigini bilýäs. Bularyň halka zulüm etmegindäki sebäbim Orus imperiýasyna gönümel ýa-da aýlawly ýol bilen hyzmat etmek. Munyň nemesi ýok. Häzir bize ýa näçe wagtdan bäri aýdyp gelýär. Şoňa garamazdan pikirlerini üýtgetmeýän bolsa, diýmek bular şol Rus imperiýasyna hyzmat etmegi saýlapdyrlar. Şonu halaýan bolmaly şol ýoly diýip düşünýäs-de başgaça many çykaryp bolanok bundan. Soň ine şonuň ýaly soralar nemeler gitjek. Her biri bilen baglanşykly. Soň o nähili şo taýda täze Türkmenistanyň bähgitine bir ceza beriljek bolsa, şol ceza berilmelidir. Iň soňunda onam biz häzir öňünden gurrun ederiz. Şeýle bolmasa düzelmeýär. Diýip bilmegimiz gerekli. Sebäbi biz şol pozisiýada şol näme hukuga da eýe. Şeýdip bu işi alyp barmamız gerekli. Indi bu arada illeşler öňkü nemelerde de gurrun etdik. Ullakan neme çıkarma çıkmazmı? Ne size de söz verecek. Aňyrsyndan üstüne goşmak isleýäniňiz, aýyrmak isleýäniňiz ýa-da düzeltmek isleýän ýeriňiz bolsa aýdyp bilersiňiz. Söz almak isleýänler söz alyp biler. Ýa-ni soram berip bilýänsiňizdir. Şonam aýtmak gerekli ýygy-ýygydan. Ýa-ni soraglaryňyz bolsa, onam sorap bir-biriňize de sorap bilýäňiz. Şeýle. Barmy bu tema boýunça aýtjak diýjegiňiz? Kaka geldi, illeşimize veren sözü. Sağ olun sözleriniz. Şulara kimisi dönük kol, kim kulluk etse, şolan hemmesine tribunala çekilermi? Ana şu sorağımma. Kaýsy kulluk, polisiýa etsin, nämesin, arçynlyk etsin, opşu şu wagt hökümede kim bolsa raýat bolsun, ýaşaýarsyn, halk bolsun, kaýsy bolaýsyn. Kim kulluk etse de şoňa näme diýen bolsalar habarlarda da tribunala çekilermi şolar? Indi ýaňky nämäni aýtdym da tribunal geçen hepde aýdan zadymy täzeden ýatlaly şu taýda tribunal wagtlaýynçadyr ýöne gysga möhletde bolýar. Illüstrasiýada wagtlaýynça ýöne uzun möhletde dowam edýär-de. İkisiniň nemesi näme? Biri geçişi amala aşyrmak. Soň beýleksiz geçişi amala aşyrandan soňky döwür bilen baglanşykly. Ýani
geçiş amalaşdy. Ýöne şu geçiş gorap saklamak gerekli. Şonu goramasaň ýene de öňkü nemeler bilen oýun oýnap bilýärler. Mysal üçin şoň iň açyk suwutnama Gürjistandyr. Gürjistanda Saakaşvili hakykatdan bir reforma geçirdi. Ýöne käbir zatlar öňünden görüp bilmeýän bolmaly we bizim üçinem bu bir neme boldy, sapak boldy diýildi öňünden. Ýa-ni takriri sapak bolýar. Ine Saakaşvili'nin ýagdaýyny görýäňiz. Rus ýandaşlary, Rus tarapdarlary hökümete geldi. Saakaşvili'ni bolar bolmaz zatlar bilen günäkärlediler. İçeride saklaýarlar şu an. Olar näme üçin oldu? Illüstrasiýa geçirilmedi. Olaram Saakaşvili'nin hem nemesi bardy. Başga işlere adam ýok. O häzirlikçe bagtlaýynça şular bilen amala aşyral diýilen ýalyk düşünjede ekenler hökümete. Ýöne netije ile bolmady. Rus imperiýasynyň ýetişdiren adamlaryna ynanmaly däldigini görkezdi bize. Şeýlere ýagdaý. Illüstrasiýa tarapy o ýöne häzir gaýdanym. Indi Hakyl kardeşimiziň soran tarapy tribunalda açyk günäkärler bardyr. Günälidige iki uçsuz ýa-da %100 bilýäs şonuň günäkärdigini diýen adamlarymız bardy. Mysal üçin Raşid Merezler, Targaşlar diýdik. Berdimuhammedowyň özü maşgalasy bilen bularyň eden zatlary häzirden hem görünüp durda. Ýa-ni aslında bizim bu zatlar başlamamyzyň nemesi aňyrsynda şularyň edip gören işleri açaçan. Hemme taraplaryny el alyp biler. Mysal üçin goňşy ýurtlarda ýer titreme bolsa olara ylgap kömegi edýär. Ýöne ýurdun içinde nähil betbagçylyk bolsa da bunu ne ekranda görkezýärler ne de kömek ýene näme bu açyk halkyň garşysyna diýildigi bolýar da. Şo taýlardan başlaýan o iz açylyp gidýär. Şolaryň jenaýatyna göndergeni baglanşy bar adamlar bolar. Olaram tribunala çağırılıp soragy ediler. Soň eger olaram şu jenaýatyň bir ucunda bar bolsa olaram paýyny şo taýda alar. Ýani meniň bilýänim düzgün nemesi şu. Ýani ben taýda hemme biz dinlejekleri de düşnükli bolar ýaly dilde. Ýani o döwür gelen wagtda biraz çylşyrly ýani alyp barmasy çylşyrly bolar işin. Ýene de o edilmejek, edip bolmajak bir nemede şeyle bilmedim. Düşnükli boldumy? Eger neme bolsa Düşündüm. Onda men sözü Sapar kardeşimize bereýin. Sağ ol Kemine. Ben ýa-ni sen düşündürýäniň biraz bizim durmuşumuzdan mysal getirip düşünükli bolar ýalyk bir zat gözüň bereýin. 41-45-nji ýyl 1941-1945-nji ýyl ikinji jahan uruşy bolandyr. O nemisler, geyikler Sovet Soýuzynyň üstüne çözýär. Onun köp beri batyp alýar. 3-4 ýyllap saklaýar. Şu batyp alan ýerinde yerli milletten özlerine işgär alýarlar. Olara polisiýa diýerler. O ýene de bir atlar bardyr. Ýa-ni konslagerlerde takçede bulanýarlar. Owalarda şu wagtky biziň arçynlarymyzy ýalag edip bulanýarlar. Ýene de şoňa meňdeş nemeler bardyr. Nemetlere hyzmat eden. O kinolarda kan görürsüňiz. Şo döwrüň kinolaryna sinedin. O şol adamlar hemmeti urşu toran soň halk dönügi, watan dönügi diýip atuwa verilendir bolan hemmetiniň hemmeti jezaty wişmerine kazany diýýär. Atu jezaty sebäbi
vatanına, halkına dönüklük eden adamini hiç bir düzgün tertip halayan näler, kelletine tiýýän näler, iň agyr jezany berýändir. Iň agyr jeza da ölüm bolsa ölüm, ömürlük türme bolsa ömürlük türme. Şolary alak neme, bizde de biz bir basyp alynan bir ýurt, o bizi ortaýat basyp aldy. Ondan öz ýa-ki polisiýalaryny goýup halky edare edýärler. Bizi şo polisiýalardan gowy edare edilemzok biz. Ýani şu Germaniýa basyp alan ýerlerine ulanan polisiýalary bar. O şolaň halka garaýşy biziň şu wagtky Türkmenistanyň milisiýa KGB-siniň beýlekisiniň prokurorunyň halkyna garaýşy hiç bir ütköçük däl, gaýta erbet bolmagy mümkin. O siz şolara nähilek jeza berersiňiz? Ene lüstrasiýa tribunal diýilýän näme gerekliginiň düýp sebäbi şolardyr. O ýan kemine gaty dogry aýtdy. Gruziýada o edil biziňki alak özgöş revolýusiýa boldy. O Saakaşvili dogry düzgün bir Gruziýany gurdy. Hakykatdan ama ýalňyşam bolandyr ol ýa-ki bir demede ýalňyşy zat bolýan näler. O ýöne şo arasalaýyş geçirmän soňlar o şu wagt Saakaşvili türmede o taýdan lir çykmaýa öldürler. O ýurdam ýene de öňkü raýyna mindirler. Näçe Praruski nemeleri. O biz bu atlary gaýtalanmaga ýa gaýtadan nemetmäge biziň nememiz ýetmez. Şoň üçin buny o bize ul tapak bolmaly, şu atlardan biz ders çykarmaly, netije çykarmaly. Diýilen düşünjede o şonu ýyleşleme ýetirendim. Bu bir näşeýlerek diýip düşünmeli. Biz hakykatdan bir ýurdun koloniýasy. O adat bolluk diýip bir perde atsalar gözümüze, o gözümüze de nemet çektiler. Takna, o görýän zatymyz takna, o takna aňasynda. Hemen wadyny halk görüp bilenok, görüp bilýän adamlar bar, biz ne şonu düşündirip ýörd. Tek biz kolonial demeden çykmadyk. Sebäbi şu arasalaýyş Sovet Soýuzy ýykylan toňum geçmedi. Bu 90-njy ýyllarda geçmeli zat. Şu wagt biziň edýän zatymyz bar. 90-njy ýyllarda bolmaly zat. Şo bolman soň şu wagt etmeli bolýar ödüm agyr ýagdaýda, agyr ýetkiler berip etmeli bolýar. Şu wagt etmesek, soň ikinji tapar ya bolar ya bolmaz. Bolaýyna da 100 ýyldan bolsa da ýene de şunu alap näme gelmeli bolýar. Sebäbi bu zatlar arasalaman döwleti täzeden gurup bolan o. Onu mine tecrübe görkezdi. O biz bu o sypahy şeyle öz akımda geçmesinin tarapdary bolup ne şuna geldik biz. Şonu düşündirýän diýdim, sag bolun. Bolýar. O sözü Parahat kardeşimize berýän. Selamun aleyküm kardeşler. Hayırlı akşamlar. Bizim bilýär mi nereden? Baba gelýär. Gaty Tapar kardeşime gaty doğru fikirler belirleşti, teklif etti. Benim şonu gollayan eger şu tribunal meseleni gaňgatyňyz oýlanly, tapyrly, goýully. Şu tribunally meselede ýekje şu 30 ýylyň zamany, 150 ýylyň zamanyna da beli. Türkmenistana bir ýerde bir düşmançylyk beýöwdile bakan Türkmen bolsa şonu ýatdan çykarmalar men ölüm cezasyny berler. Yani men bular öz pikirim bular hiç ýatdan çykmaýar ýaly. Öldürmelerle ömürlük tutduğum derece agyr, gaty agyr közenip
kötülük dahi hiç halkın yardım çıkmayacak cezayı vermeyi teklif eden, yani onu da 6 aydan, 1 aydan öyle kurdu. Şonu teleyi dinlerdi, görkezip dinler. Şungalak, şol adamlar, şu yada deyipdir, hadi bir vaat ki, halkı talanlar, halkı zulüm edenler, şudurmuşta yaşa deyip görkezdik, yaşlara teli dinledi. Halkın gözünde gaydıp gaytılmaz deyip söyledi. Belki siz bu fikrimi neydi uğrak, güdüra mülkler, tartıkanan mülkler, ben isteğim, teklifim ana şungali, pul cezasını kesmeli, ulu miktarda, halka yetinen halka yetinen ziyanını ödetmeli, ayakta, illeriyle davanan işler getirmeli. Man, halk şunu yattan çıkarmadan, edil her şu bizim Türkmen halkının şansına Ukrayna'dan Rusya'da dövüşüp Rusya'nın her gün hal kalmadı. Eğer her bizim şansımız halk ayaktan şu şans tapsa tüm bir gaydıp tapar kardeşim aşağıya gaydıp bilmedi düşünen. Bunları şans alıp bilmezdir. Biz her başarmasak hiç başarmazdık diyeceğim. Şu şimdi birazdan halkım Türkmen halkının boşalımını isteyen bizim aramızda doğru düşünmekten isteyen biz halkı yani Türkmenistan hükümet kurmalıdır. Olmasa bu yağdaydı Türkmenistan'ın her ölümünü görüyorsunuz vatandaşlar. Yaşap olmuyor. Yaşap bulur dereceye getirmeli diye düşünüyen Türkmen ayaklanmayı halkıma sesleniyorum kardeşler. Aha, sözünüzü cemlediniz mi? Sözümü cümledim Merdan. Hı hı. Bolya. Sağ olun. Sağ olun. Dinleyenler için, düşünün için sağ olun. Mava her bir pikir möhümdir ýa-ni näçe köp teklip bolsa, şoňa görä de pikir demesi orta çykar. Ýa-ni dogry çözüde barmamyz üçinem gaty näme boljak? Peýdaly boljak bular. Men sözü Hayat kardeşimize bereýin. Hiç yaşayıldaşlar. Benim sorağım var. Mesela illüstrasyon geçirmek için arşivler açılmalıdır. Doğru değil mi? No. Diyelim KGB arşivi Moskva taktı diyelim. Arşivi götürdü ya da arşiv yok oldu. Yok ortada arşiv. Bu deme illüstrasyonun efektif olmağına täsir etdiler mi? Eğer arşiv yok olsa gitse demek o 100% Türkmenistan Rus imperiýasynyň golasyndadygyna subut edýär-de. Soň bize başga subutnama da gerek yok. Soň bu şaýatlaryň o aýdyşyna görä hereket ediljekde. Sebäbi arşiwiň ýitirim edilmegi, ýok bolmagy demek Türkmenistan biz gelmezden öňürde diýilýän guruçy mejlisiň sözüne aýdýan. Hakykatdan terror döwleti bolupdyr we diňe zulüm edipdir. Şo zulümlerini izlemek üçin, saklamak üçin arşivini göçürdi ýa ýok etdi. Diýildi bolýardy munuň. Şonuň üçin ol iş etseler subut etdikleri bolýar bizim aýdýan zatlarymyza. Yine bir sorağım var temini. İllüstrasiya SSR döwründen kapsarmy ya da SSR'dan soňky döwri? Käbir meselelerde içine alıp biler. Yani umumy däl bolmaly. Sağ olun. Käbir meselelerde, käbir şahslarda. Soň ýa-ni şol dosya açylsa şoň bilen baglanşykly nire alyp gidýär, ona şol jenaýatyň özü iň soňunda näme berýär-de, netijäni, kararyny berýär. Şeýle men onda sözü Merdan kardeşimize bereýin.
Esenlikler yurttaşlar. Müstade mesul illüstrasiya meselesini açık düşünjämi aýtmakçy bolansoň yetmez wagty üstüne goşarsyňyz. Indi sözde döwlet edaralary dip ýani hyzmat eden işlen başyna başlap ýani KGB'si ýani mehkeme, onsoň polisiýa, prokuratura, süýt edarasy, soňran näme gidýär? Häkimlikler ýerli dolandyryş. Indi men diýjek bolanym, indi şolaryň hemmesem indi ýekme-ýek her bir adam illüstrasiýadan geçiriljek bolsa, ýani şuwun düzüne çykaryljak bolsa, indi iştada polisiýanyň diýwalarynda mesele üçin nähil derejede ýa haýsy bir işçiň çäre diýip atlandyranlar da hereketinde yerli ýurtdaşyň hak hukuklaryny bozanlygy barada, ýani onuň erkinligini, topraga eýe bolmagyny, ýurtdaş hökmünde özüni duýmagynyň öňüni alan bolsalar, ýa-da yerli häkimetlerden näme üçin mesela men öz ýaşaýan toprağımda şo 25 sotuk diýip alaýyn. Wagtlaýynça ulanmany alýanda näme üçin men şo mülküm bolup bilenok. Bu indi yerli häkimet ýani häkimler we owa geňeşliklerini degişip bolýar-da. Men hukuklarym bozulan wagtynda ýani men we daş döwregim ýurdun içindäki ýani erkinligim alnanda, öz başdaklygym alnanda men şoňa garşy hereket edemde, ýani isyan etjek bolamda men öňüme alyp biljekler, ýani mesele diýip alýanda suud, prokuratura we polisiýa edaralary. Bular men nähili ýagdaýda hukumy kestiler we ýani şol edýän işçiň çärelerini söz bilen ýani buyruk gelende şonu yuridiki doldurulyp edilýän ýa söz bilen etdirilýän şol derejeler hem bellenip geçerim ka diýjek bolanda. Şunda näme pikiriň bar üstüne goşup bilersiň merdan. Owa, ýani gaty giňiş bolýar bu illüstrasiýa meselesi. Şol jenaýat işiniň owa uju niraçelli gidýän bolsa, şoňa çelli gitmeli-de. Şoňa görä netije geljek. Giňiş mesele. Belki hiç owa çak etmediğimiz, hiç şüphelenmediğimiz adamlara çelli gidip biljek de uju. Öyle. Şu taýdynda ceza aljak cezasy, ýani suç üçin aljak cezasy bilip we bilmän ýagdaýynda da olaram ýani kategoriýalara bölünýär ka diýjek bolan. Galan soň karar çykarmak, ýani süýdüň meselesi boljakdy. Ol ýanky suud demese, o taýlary suud meselesi ýöne elbetde bu taýda guruju mejlisiň şeýle bir nemesi bar. Pozisiýasy bar diýeli. Duruşu bar. Täze Türkmenistana geçişi amala aşyrmak. Ondan soň ýene şu zady goýup gidýär-de orta. Täze Türkmenistanda galmagy mümkin etmek. Bular nädip bolýar? Täze Türkmenistanda birden howpsuzlyk edaralary, institutlary, guramalary boljak-da. O guramalar bilen baglanşykda. Bu zatlar hemmesi nemeder? Ondan soň köpçüligiň hem dikkatyna ýetiriljek bu meseleler. Şu wagtky edilişýäli. O ýurda barlandan soň belki mundan hem has güýçli nemede göwrümde gidipdiler. Näçe? Sözüni soňladym. Bolýar. Onda
O sözü Leyla kardeşimize vereyim. Salam kesipdaşlar. Hı hı. Yaňa Parahat kardeşimiz bellep geçdi-de ne dep jerime ýokary mykdarda jerime salmaly bulara dedi-de. Jerime salgany bilen ulanyň näsi agyry ýeňil bolmaly emas. Bir mykdarda, iki mykdarda sel gene bir ýeňillik bermeli. Bogany bu jerime salgany bilen u jazasyndan kutulyp kalmaly emas dep düşünämen-de. Osunam temine sen ýaňa ýokarda bellek geçdiň. Adwokat, prokuror, osu aklawçy depdi. Aklawçy adwokat o. Hawa. İkisi bir. Hı hı. Aklawçy indi bir sowal gelip çykady. Aklawçy başga ýurtdan tutsa bolamy bula degende. Lekin meni düşünçem boýunça başga ýurtdan tutsa bolmaýdy. Hı hı. Sebebi başga ýurtnyň adamlary bizeden näme geçkenini bilmeýdi. Bular näme iş etkenini ular düşünmeýdi. Bizen aramızda näme bolganyny, näme iş etdi, bu halkyna ne iş etdi, ýaxşylyk etdimi, ýamanlyk etdimi ulany bilmeýdiler. Şuning üçin u ýakdan bizlere başga ýurtdan adwokat ne gerekmidi aklawçy. Şundy dep düşünämen. Mawa. Indi şeýle de ýanky jeza hukugyny gurrun edýärse, ýanky bu öňünden bellener. Bu tribunal bilen baglanyşykly, ondan soň Türkmenistanyň geçiş döwri bilen baglanyşykly bir proses boljak üçin şeýle düzgünler getirilip bilinler. Hakykatdan hem o daşary ýurtlardan däl, o bu mesele bizim dogry içerki nememiz o daşary ýurtlar o düşünjek bolsa-da şu wagta çelli nerede gelip tomoşaçy bolup gatnaşyp biler, ýene näme bolup biler, ýöne aklawjyny, ine şularyň öz institutlary bar. O şo taýdan o tutmagy gerekli diýip o düzgün girizilip bilinler. Ýani näme bar Türkmenistanda? O näme diýilýär? Ýuridiski diýerlermi? Ýuridiski fakultete girdim diýip bir giden pul berip girýärler. Ine şo taýdan diplom alyp çykanlardan aklawjy tutup bilýär diýip düzgün girizilip bilinler hakykatdan hem. Bu taýdaky düzgünleriň hemmesi hem dogry geçiş amala aşyrmak, o adalaty dikeltmek ugrunda boljak-da. Hawa. Bulany özleri okutup, özleri bilim bergen näleri ýuristleri özlerini aklawçy bolsun. Men hem şunu aýtjak. Osuny bular indi jazaga näýetkende jaza bergende bulara eň agyr jazalardan bermeli. Nişetip ýurtny ýykyp ýumurgan bolsa, halkny nişetip agzaly etip, bir-birsine ýaw etip, şundy etken bolsalar. Indi şunuň üçin bular özleri näýetmeli? Şunu agyr işlerde koyup bulany şulany özetmeli bular. Ýykkan zatyny özleri diklemeli. Ulany ýaňy başga ýöre sürgün etip ýa bir öldürip berip bize ondan nämizi alyp bilinmez. Bular her zatny ýykdy, şunu diklesinler. Agyr ýerlerde işlep ödesinler, şunu özetsinler. Özlerini ýykkanlaryny özleri özetsin dep düşünämen. Şundy jaza bermeli dep düşünämen. Boladyr rahmet. Pikirimiz alyp ýazgada geçdi. Bolýar, sag bolun. Sözü Ýemiş kardeşimize bereýin. Sag bolun. Saparaga ýaňy aýdyp geçdi-de biz şu işi aslında
90-njy ýyllarda ýerine ýetirilmelilik diýdi. Ýöne o döwürler neme bolmady, ýanky geçirilmedi-de. Indi 90-njy ýyldan bäri geçenden sonra 30 ýyl geçdi. Şu soragym bardy. Indi egerde şu zat 90-njy ýyllar şu tribunal hemde lüstrasiýa geçirilen bolanlygynda adam sany, ýani şu lüstrasiýadan neme ceza aljaklaryň adam sany az bolardy. Ýani 90-njy ýylda şuň käsir edende meselem şuňky döwürde näçe 100 000 sanaky neme halis işgär bar häzir. Indi bunu egerde şu wagt geçirilmese bunuň zerurdugyny aýtsak bolýar, hökman geçirilmeli tiz wagtda, bolmasa ýene bir 30 ýyl ýyza galsa, bular ýene de özlerine hyzmat edýän bir neme yetiştirýärler, gatlap yetiştirýärler. Olaryň sany häzir käsir edende ýene de 3 esse, 5 esse, belki de 10 esse artar. Ýani bunu 30 ýyldan soňra ýene bir ýere 30 ýyldan soňra häzir geçirmän 30 ýyldan soňra etjek bolsaň, hatda şu lüstrasiýany etmäne de neme tapylma, adam tapylmaýar. Çünkü gitdigiçe öz nemelerini, özüne hyzmat edýän adamlary, gatdaklaryň sanyny artdyryp gidip barýarlar. Hemem şu zatlaryny tribunala çekiljekler, lüstrasiýadaky neme ediljeklerin, ýani soraga çekiljeklerin nemeler bolýar-da, eýeleri, hojaýynlary bolýar. Ýani şu lüstrasiýadaky polisler, polis işgärleri ýa-da dutorlar çykar, muallimler çykar, ýani her tarapdan çykyp biler. Ýöne şolara buyruk beren, şolaryň kanunyny çykaryp beren adamlar ilki tribunalla cezalandyryljak adamlar. Indi olar ýyzak çykjak adamlaryň, ýani şu lüstrasiýadaky soraga çekilende ýa-da iş gorgolanyna ceza beriljek wagty, ýani o tribunaldaky ceza berilen adamlara neme ýükläp bilerlermi? Ýani bizi plany şu wezipedäki adam şular bizim hojaýynlarymyz, bize şular baskı etdi, şeýle ýani maşgalamyzy howp aslında ýene bir zat işlemesek bolmady, bizi şolaň aýdan netdiýär diýjekler-de. Ýöne olaryň şul etdirdi diýen adam eýem ýok boljak o döwürde. Ýani nähilek bolup neme edip biler. Täsirlenip biler. Indi dünýäniň bir hakykat taraplary bar-da, käbir zady bir gaçyrsaň soň gaýdyp gelenok, köp demesem şoňa değişli bolup gidermiken diýä. Ýani bu bir adamlaryň jenaýaty däl, bu bir tor şeklinde gidýär-de, bir-biri bilen sepleşip. Bizim bu taýda ýanky kişileri, şahslary cezalandyrmagam däl, ýanky lüstrasiýa geçilen wagty bir adamyň ady tutulanokdur. Şoňa değişli şu edilen terör döwlet döwründe edilen jenaýatlara neme diýär-de? Şu kimler goşulupdyr we içinde kimler var? Soň şolara gerekli çäreni görüp ýanky ýurt özüni goraýar-da, ýanky hukuk özüni goraýan diýilen ýalyk bir ýagdaý bar-da. Şonuň ýalyk bir mesele, ýani bu taýda şahslar edilen tribunalda şahslar jenaýata çekiljek. Ýöne illüstrasiýa biraz umumy nemede gidýär-de. Esasen maksady howpsuzlygy, ýa-ni täze döwrüň howpsuzlygyny üçin etmek, goramak bilen neme baglanşykly hereketler boljak. Şonuň ýaly o arasynda giden, ölen ýok bolup gidendir ýöne aýdylar, ine şu şeýle bir adam öze ölüpdir belin, ine şeýle işler edipdir diýilip ýurduň belligine geçmeli, sebäbi ýurt
ýa-ni döwlet diýelýär-de. Hemme zady bilmek mejburiyetinde. Edil bir taňry ýalyk özüni alyp barýandyr. Ösen ýurtlara serediň şeýleräkdir iň soňa. Hemme zady bilmek mejburiyetinde. Bilmedim, neme boldumy? Düşünüklüräk boldumy? Bunda sözü Sapar kardeşimize vereyin. Sağ ol Kemine. Neme toğra biraz kıydırak gelýäne men diýe. Men ýanky çykyş edýänleň emetinden uğralyp netije çykarýan. Neme biz näme etsegem dünýäwi döwrüň kadalary we kanunlary bilen ymtany çerçevede geçmelidir, geçerim. Ýanky elbette bu ýagdaý 150 ýyl süren ýagdaýda biz adamlary diňe ýöne cezalandyrmak maksadymyz ýok, onu dogry düşünmelidir. Biz diňe adamlary cezalandyrmak üçin şunu edýät diýilen manydan biz gatuzokdadyr. Biz cezalandyrmak üçin näl dağı duvara Türkmeniň topragyna şu zatlaň hiç wagt gaýtalanmadygy üçin näme gerekýän bolsa şonu etmelidir. O bir. Ikincisi biz ýalňyşan adamlara ýolun tapmalar, gapaçmalar. Ondan ne biz öňkü gepleşigimizde Kemine bilen arş şikayet bir nemetini dörödörliydik-de elektron şeklinde o taýyk anonim şeklinde adamlar girip bilýär. Olaň ID ýa-ni şahsy nomerleri bar. Şo nomerlaryň aşagyna o kim näme jebir çeken bolsa ona maýdýarlar. Ona kim näme eden bolsa ona aýdyp bilmäle-de mümkinçilik berýär. Şonu biz bu gepleşiklerde aýtmanlar Kemine. Bizim kemýerimiz şol sebäbi şu wagt işleşip ýören adamlar näme edýän bolsa edýän zatlarynyň o näme denip özlerini boyun almaga bir pursat tanamaly. O lüstrasiýa nemeti ilkilek ıglan ediler. Ne plan wagta çenli kim näme pokiyen bolsa o şonu beýan etsin. Şoňa ruhsat berilmelidir. Şol cezadan dogry boşadylýar manysynda däl, ýöne cezatyny ýeňleşdirmäge düşünüp towe diýendigine ýa-ni eden zadynyň nämedigine onuň täze Türkmenistanyň guruluşyny o goşandygyny şu ýa-ni edilýän zatlary aýan etmedi bir goşantdyr. Bolýan zatlary ne şeýle bolýan. Menim şu jenaýatyň içinde bolýan ýöne men mecbur ne şunalak zatly bolup dur ya edýät ya etdiler diýilen näme mümkinçilik döretmeli ýa-ni virtual nemede şonu arda şikayet nemetinde şoňa da bir aýratyn bir bölüm aýryp gowa diýip düşünýän illeşler gollasaňyz ine şolar ýalak neme bar teklip. Bolmasa biz Türkmeniň hem mezetini ýok etmekçi däl. Türkmene ýöne bu zatlaryň ýalňyşdygyny o düşünmesi üçin o aňyna galmasy üçin edilýär-de. Biz bu zatlary ýa-ni kılıçly, ganly etmeýän tarapdar däl. Oňa emetini aýdýar. Siz edip görən zadyňyzyň nämediginiň adyny, ne halkyny bilýär, bilenok diýip düşünýärdiňiz-de. Bizim propagandamyz şuň üstüni ýapýar. O hiç kim hiç daha düşünen ok. Halkın bir düşünmeziyalak ettik. O korkuň aşağınızda sakladık. Bular teňpeyalak. O hiç daha düşünen ok. Eden bizi edip ýörs. Diýilen neme yetdi de. O inni biz şu zatlara
halk düşünýändigimizi, bu cezatynyň badygyny edip görünleri düşündirýär. O siz şu zatlary yani boynuňuza alyp şu attan şu zatlara näden de kömek boljagyny siz bizden gowulýaňda siz haýsy güç nähilek neme taklap dur. Etkeri näme işe diýe, KGB näme işe diýe, prokuroru näme işe diýe, milisiýet näme işe diýe, hem siz gowulýaňda ýa şu ýa ertirki jenaýetçi bolmaly, jenaýete çekiljek adamlar bu zatlar gaty gowulýarlar. Ne şolara bir kapy açýatlar. Ondan soň süýt bu zatlara tereder. O şoraýalyk ýeňillenme ýagdaýy var, ýeňilleşdirip biljek ýagdaýy var. Özi näme şoňa kömek berdi ýa-da goşant goşdy. O diýilen bir topor nemeleri göleğinde tutup o günahlarını ýeňledip bilerler. Diýen düşünjem bar men o şonu aýdanydim. Bolýa, sag ol. Söze Ajahan kardeşimize bereýin. Hiç ýaşy watandaşlar, şu ýerde menen bir zat teklifimi aýdanydim. Şu Türkmenistanda Gyzyl Ýarmaý diýip bir jemgyýet bar-da, Roma var. Şu Romany ilkinji nowatda şu tribunala getirmelim diýip düşündüm. Şonu teklif etjekdim. İlkinji nowatda şonu tribunala getirip şolary iň ýokary jezany şolara bermelim diýdim. Sebäbi Gyzyl Ýarmaý diýilen başga ýurtlarda nähili gowy işläp dur. Şu Gyzyl Ýarmaý sagat ýaly işläp duran bolsa, köp zatlaryň öňü alınardy. Köp ýerlerde öden bir garaşsyz bir haýır sahawat ýaly bir gurama. Türkmenistanyň 18 ýaşyna ýeten ähli insanlaryň hemmesinden şu Gyzyl Ýarmaý üçin pul alynýar. Pul toplanýar. Men ilkinji nowatda şu Gyzyl Ýarmaý tribunala getirmegi teklif edýän, iň ýokary jezany şolara bermegi teklif edýän. Sag olun, şonu aýtjakdym. Sag olun. Söze Umida kardeşimize bereýin. Sağ olun. Men şu Türkmenistanyň türmeleri hakynda aýtjak. Türkmenistanda her welaýatda näçe san türme bar. Türkmenistanyň halkam 4 milyon halky bar. Bar bolsa 4 milyon halky bar. Ýöne her welaýatda 200 sandan türme bar. Sanap geçsem Owadantepe türmesi, Bayramaldaky türme, soň Çarşoda Abdüşşükür türmesi bar. Seydideki türme, Daşawuzdaky Zenanlar türmesi, şular hemmesi hem en adam taşı işler edile içinde. Yani ona näçe biz gepleşýimiz boldy, Dawuzan şaýatlary dep. Şördene şu türmenin işçileri bar, başlığından tutup da şu karawuluna çäli sakçysy bar, aşçysy bar, doktoru bar. Şuların hemmesine en ağır ceza tribunala çekmeýem gerek yok. Näme üçin degende Türkmenistanyň täze Türkmenistan gurulan soň, türmeler boşadylan soň içinde çıkıp hemmesi şaýat boljak zatlar, içinde ýaşanyp duran zatlara. Şulara en ağır jezany bermeli dep teklif eden düşünýän şu zaty. Soňam bir soram bar. Şu 2-3 ýyldan türmenin işçileri almaşyp durýar, başlığam, içindeki işçileri. Şu ön işten ayrılan başlıkları bolsun, işçiler bolsun, şu arhivde adı familiýasy galýarmy şularyň, barmy, bolýarmy? Munyň soramamyň sebebi bir teklifim bar. Täze Türkmenistanda şu türmeleri muzey etsek, muzey edilip teklif edýän, şu bolup duran zatlar täze Türkmenistanda bundan soň neslimizde ýaşanmasyn. Şu ady geçenler, öňden işlep ayrılanlar
hemmesinin adı familiýasy şurada yazılsın diýip düşünýän. Näme üçin de 2 ýyl işlep jaý kurup, maşyn alıp, çağa bakıp ýüren türme işçileri bar. Şu içeride yatan şu cinayatçıların üstünden şunyalar edip yaşap ýürenler bar. İçinde hem ağır näme berýärler. Buların eden cinayet adam öldüren bolsaýam şu cinayatçı sud bunun yılını kesýär. Yılından näme diýeli yıl kesip içeri atýarlar türmeye. Ýöne bu içeride işlep ýürenler buları adamlara muňaly edip näme etme azap bermeye, gynama hiç kimin hakkı yok. Adam daşı bolýar. Şonuň üçin tribunala çekmeden bulara en ağır cezany berýär diýip düşünýän. Soňa ýanky sorama jogap berseňiz şu arhivlarda galýam ady familiýasy bolýar şular 2 ýyl 3 ýyl işlep çykan başlyklarynyň işçileriniň. Ya bu arhiv bilen bağlanşykly dip pikir etmeli eldiňe şahyatlar bardy iň soňa. Şahyatlar Hiç zat nemeden gaçmaýar. Ýanky bir zady bilmek iň ansat zatdyr. O bilmemezlik iň kyn zat. Ýöne biz şonu bilmezlikden korkulýar. Sebäbi jemgyýetimiz ýa okamak bilen neme bilen kän gyzyklanmandygy üçin o şeýle bir korkusy, gaýgysy bar aslında. Ben bunu hemme ýerde gabat gelýände şunu bilip bolmazmy, näme gaçyp gitse näder, eýle bolsa näder, eýle bolsa näder diýilen jogaplar bar. Onu bilmegiň gatykän ýoly bardyr. Arhiv ýok bolsa, şahyatlar ýok bolsa iň soň şo taý işledi dogry dälmi? Bir sany işlän bar bolsa getir o ýanynda kimler işledi. Daha şeýlik berýändir. Demese. Bunu aýtmam sebebi şu doktorlar bar türmelerde işlep ýüren şu kesel cinayetçilara pulunu aýlykdan daşary pul alıp iğnelerini näme diýerlermiş, bejerýärlermiş. Şu aýlykdan daşary pul alıp çağa bakıp ýürerler türmede ýatanlaryň üstü bilen. Bular şonuň üçin barýa köplenç. Barman ýetler şeýle. Şu ýanky türmeler muzey etsekden adyny familiýasyny hemmesini koýaly. Indik bundan soňky neslimiz görüp şularyň özleriniň çağalary görüp şu ata babasyny eden işlerini görseler diýip nämen bar. Şuňaly teklifim bar. Sag bolun, sözüm bitirdim. Bolýar. O sözü Melike kardeşimize bereýin. Sag bol kemine söz bereniňe. Men şu konsul işgärlere barada aýtmakçydym. Horoz hemme ýerde degler ýa türkmeniň bir ýerde konsul işgärler bar orta hemmeden edip türkdäki ýa işleýänler. Gönümel elleri bilen cinayet işlemeselerem ana köp iyileşlenmeden ölümüne sebep bolurlar da şolar. Öýüne keselligi sebäpli öýüne gitjek bolanlary goý bermediler. Her hili bahanalar bilen pul soradylar, başga bahanalar bilen bärde galmagyna ýat ýurtlarda şolam toprağa berilmegine sebäp boldular. Şolar nähilek ceza almaly tribunalda şolaryň geri bolmaly diýip düşünýän. Ýok, many suratda sebäbi hemem şular konsul işgärleriniň ýat ýurtda ölen iyileşlenmeden cenazasy me. Şonu gavrany açdyryp Türkmenistan'a göçürüp ertmegini şolaryň boýnuna goýmaly. Nähe äkli çykdajysy bilen. Niýaz dönüp kakasyny getirdi Russiýadan. Olaram alsyny äkitsin olaryň ýerindäki çağalary, enatlary gelip Türkiýe ziyaret etmäge ýagdaýlary ýok. Ýagdaý bolaýanda gözüniň öňüne öz topragyny, öz watanyna jaýlansyn. Biraz teklif etjek bolýan. Biram ýene bir soraw bar. Ine tribunalda çekiljekler. Ya yurt taşına kaçsalar
ýa-da ölseler ýa-da öldürilseler olar ýaly ýagdaýam bolup bilýär, hojaýynlar tarapyndan ýok edilip bilýär. Ýa-da ýok ediliş ýa-da başgalaryň şolar ýaly ýagdaýda olaň çekmeli jerimesi, jezasy nähile bolar? Nesillerine ýa işdeşlerine ýaňsarmy nähile bolar? Düşünür bildim kemini. Bu aslında yankı kimdi? Hazır ne etmedi, yadıma düşmedi. Tribunal meselesi biraz anık nemelerle bağlanışıklı, sonra cevapkarlarla bağlanışıklıdır. Tribunal meselesi. Cevapkar diýänimiz o bir nemede cevapkar bolup bilýär, ýöne sistemanyň o şu nemede işlemeginde cevapkarlar bar da. Olar bilen bağlanışykly. Şu cevapkarlar bilen gönden göni bir sataşýan yer bar bolsa, ol ýa-ni ýurtdaşyndaky ilçhanalardakylary owa çekiler, çağırlar. Sonra ýa-da ediler. Şeýlerak bir ýagdaý. Ýa-ni nämäni illüstrasiýa, şu atky bolýan zatlaryň köpüsi illüstrasiýa bilen bağlanışyklydyr. Tribunal bilen bağlanışykly boljak tarapy gaty azdyr, ýa-ni aýdaly. 100.000 adam bar bolsa, o şonuň 1000 adamy da belki çekilmez tribunal işine. Şeýlerak bu düzgüni. Şonuň üçin ýa-ni üns berýän tribunaly bağlamak kyn hemmesine. Kyn diýänim dogry däl. Dogry dälligi üçin kyn diýänler. O illüstrasiýa bardyr. Illüstrasiýa iň geniş o ýagdaýda. Soň beýleklerem iň soňy mümkinçilikler, talaplar bilen bağlanşykly. O daşary ýurtdaky o ölenlere hossar çykmak meselesi boýunça o nähile dogry görülse şol ediler. Şeýlerak. Başga neme ýok bolsa? Sözü Miwe kardeşimize berýän. Sesim gelýärmi? Mawa. Salam ildeşler, kardeşler, hemmenize hiç ýaxşy. Men şu ýerde hazır ildeşlerimiz, kardeşlerimizin hemmesini aýdanlaryny dinläp otyrum. Şu tribunal meselesini. Tribunal haýsy bir saparagy geçde, eğer nämetsen hemmesini bir tarapdan tribunaly çekivermeli bularyň. Ýöne şu bilkaslaýyn hemme zat bilip durup ýokardan buyruk geldi diýip bir ýüne adamlary içeri alıp olara azap baryny berip elindeki maşynlaryny 50-60 günläp saklagan şu polisiýa işgärlerine soňam oturan yerinden bir zwanok bilen prokuraturaga jaň edip, bir zwanok bilen nämeýe sudyalara jaň edip cezasyny hem näme bermelisini aýdan insanlar ine şolary hem tribunala çekmelisin benim şu ýerni teklif edýän. Bu birinciden, ikinciden. Soňam bizim Türkmenistan açık bir türme. Türmenin içi o başka. Yani näme ildeşimizem, Tuğçe ildeşimizem aýdyp geçdi, umida ildeşimiz. O normal bir türme o. Halkymızam açık türmede ýaşaýar. Bularyň misal üçin täze ýylyň öňünden öýme-öý girip toplanışmaly däl. Yeni ýyl bayram etmeli däl. Gece saat 8-9'dan soň daşary çykmaly däl. Emma taksistler mugallimlaryň arkasy bilen gyýzlary
emigrasiýalaryň gulluk işgärleriň bolýan ýerine, polisiýalaryň toplanan ýerine, daňa tinçe gys taşamany bilýär olara hemme zat možna. Ine şu zatlara, şu işi eden nämelere hem taksiçiler hem şu şaýatdyr şu edilen işlere şolaram tapıp, şolaram gürledip, şolaryň arkasy bilen bizim ýaşajak gyzlarymyz haýsy mugallamlaryň arkasy bilen zaýalany, ine şolaram tribunal bermelisini isleýänmen. Sebäp bizim dogulmadyk näçe ölen çağalarymız var. Ona sebäpkär bolanlar. Soňam iki ayağı bilen ýörep barıp, o yerden doğru düzgün becerigi alman, doktorun hatasy bilen öldürilip, sud ekspertize bilen bağlanışyp kurup, şu adam polnusy içinin hemme zadyny ayırıp dikip berip, ştobu soňunda hiçbir dokazatelstva bolmazlyk üçin nämeden doktorlar var. O doktorlara ine häzirki döwürde, ine ýakynda ine eşidişime göre operasiýa bolan balinolara narkotik yazılıyor ama narkotiki anestezologlar özlerine uğrayamışlar. O hasta bağırıp, çağırıp, ağlap, çağa olsun, ayal olsun, erkek olsun yatıversin. Kanun yok, adalet yok, praverka yok. İnha şu doktorları birinci oçur, benim teklifim şu doktorları näçe adamı eksperiment edip öldüren olsa, näçe adamı öz ayağı bilen baranda operasiyada yanlış operasiya edip öldüren olsa şolaram tribunala çekilmeli deyip teklif edýän. Şunu aýdaýyn diýdim. Bu ýene de ýaňky aýdanma gelýär. Demek o tribunal hemmämiz isleýäs. Ýöne tribunalyň eýle bir mümkinçiligi ýok. İlleşler ýaňky tribunal eden ok ýani aslında has dogry aýdýsa. Illüstrasiýa döwrü var. Illüstrasiýa döwrü bilen baglanşykly ýaňky nemeleriň hemmesi. O tribunal esasy jogapkärler bilen gyzyklanýar. Berdimuhammedowler var. Raşid Beredowler var. Soň şolaryň o toparyndaky adamlar var. Ýaňky Berdimurat Rejew diýdi. Hoca Muhammedow diýdi. Ondan soň Jadan Viktor Khramov diýdi. Ýene nämeler tribunalyň nemesinde, gyzyklanmasynda bolýar. Ondan soňky ýerine ýetirenler var. Bular o illüstrasiýa döwrünki. Anladım. O şeýle ýaňky şonuň üçin tribunala çekip bilersiňiz ýöne tribunal ol neme iýinmez ýaňky onuň ýaly aşaky mesele däl. Şu ýagdaýyň o çeşmesi bilen gyzyklanır. Ýaňky Türkmenistanyň şu güne düşmegindäki sebäpler bardyr. Ýa şu taýy bilen gyzyklanýar. Ondan soň onuň netijeleri bilen illüstrasiýa döwrü gyzyklanýar. Anladım. Şeýle. O şeýlerek bolsa, amatly bolmasa tribunaly başlatsaňyz 10 ýylda da gutarmaz. O 10 ýylda da täze Türkmenistana da geçiş edip bilmersiňiz. Şeýle bolýar. Onda Fatma kardeşimize bereýin sözü. Salam yurttaşlar. Menem şu skeletde fikrimçe berlep geçecek. Yani berde ceza hakda aydıldı, tribunal hakda berlep geçýäňiz. Men şu ceza hakda özüm pikirimi açacak da şu ceza aydılanda. Bu hükümet bize gatı hemme bir Türkmene gatı ağır günler verdi da olary baka böyle yüz bilen böyle göz bilen garanda olan hiç hasından bu cezada ağır ceza vermeli, hiç hasından geçirilmek etmeli derdi pikir etken sebebi onların ettiliği hiç yerde yok, dünyada yok. Bu öz halkına böyle zulüm ettiler de mesela mene şular hiç kaçan yengil ceza veresim gelen yok, ağırından ağırın veresim gelen de mağa kalsa. Sebebi şuların yüzünden men çağlarım yetim kaldı. Benim gözüm ortada kaldım. Hatta ben
yoldaşımın mezarından görem yok. 4 yıl oldu. Bir sany çağam ömürlük hasta oldu. Buları hiç kaçanan yeňil ceza bermeli diýip pikir edem yok. Agyryňam agyry bermeli. Onam ýokardakilere bermeli. Şolar buýry getýärler. Aşakdakiler hem şoňa ýaraşa, üzüne ýaraşa cezasyny almaly. Bärde soňam Umida kardeşimiz bellep geçti-de şu türmeler hakda. Şu Umida kardeşimizin aýdandy menem goşulýanam, goldaýanam. Yani ceza nähili bermeli? Ölüm cezası diýdiňiz köpüňiz. Men ýöne bärde ömürlük cezasyny bermeli şolaryň hemmesine. Şu özleriniň guran owadan depesi var. Iň näme türmede şol. Yani belki türmeler hem olardan nimeyi tapawudy ýokdur dep pikir etýän. Ýöne aňyrda gaty agyr nimeler geçikdiler de adamlary şunday zulüm aslında saklarlar. Şonuň için şol ýokardaky oturalaryň hemmesini şu owadan depesinde ömürlük cezasyny bermeli. Şo ýerde sürünsinler ömrüniň soňuna çelli. Soňunda hem şol owadan depeni ulakan edip muzey etmeli. Nesilden nesile galsyn bu. Bu zat taryhy zat bolup duranda häzir Täze Türkmenistan guruluşy. Bu muzey edilende şu jellatlaryň her biriniň suraty, yani adamlary ýokardakine Berdimuhamedowlar bar da her aýda biz edaralarda suratlaryny almaşdyrýardylar. Şolaryň suratlaryny goýup gapdanda jellatyň taryhy diýip ulakan taryhy bilen ýazyp goýmaly. Olaryň ýedi arkasy bolsun. Soňa özüniň nesline, maňlaýyna ulakan bir gara pitno bolsun. Sebäbi ol şo zatlara münasip şol adamlar diýip pikir etýän. Giden Türkmen öz Türkmenini bugüne salam için olaryň çağlary şo zatlary nesili şo bizleriň çeken günümüzü şolaram görsün. Näme için olar görmeli däl, näme için olar agyr ceza almaly däl. Biz nähili gün gördük, hemmeňiz bilýäňiz, gördük, dinledik. Hemmemizin derdimiz bir-birimizden beter. Men şonu teklif etýän ömürlük bolsun şolaryň cezasy. Soňunda hem iň soňy bolar şo zadyňam kutarara. Şolar kutaran soň şo owadan depen ulagan edip muzey etmeli, taryhlary ýekizmeli diýip pikir etýän. Meniň aýtjaklarym şulardan ibaret, sözümü bitirýän. Sağ olun. Sözü Hayat kardeşimize vereyim. İldeşler, yaşananlar agyr, köplenji duygularymyz bilen hereket edýäs. Hani hakly olarak ýakmaly, garamaly, öldürmeli diýäs welin. Bu ýakyp gyryp öldürenimiz bilen hem bu ölen adamlarymyzy, ýetkilerimizi izina getirip bilmeýäs. Iliň öňüni, iliň başyny çekjek bolsak, duygularymyz bilen däl däni mantyk, akylymyz bilen hereket etmeli mukadiýen. Ayrıca biz yani karşımızdaki yanak hareket edecek bolsak bizim olardan näme farkymyz galýar? Men pikirimçe illüstrasiýany aralmak üçin däl däl kanuny dikeltmek üçin ullanmaly mukadiýen. Men saparagan aýdanyna goşulýan bulara gelip özlerinin illüstrasiýadan geçmesi üçin 3-5 ay möhlet tanamamız gerek mukadiýen. Öz nemesi bilen, meyli bilen gelip illüstrasiýadan geçen adamlara biraz ýeňillik öğretmeli mukadiýäs. Biz ýanky daha has bulardan maksimal peýda görmemiz gerek. Yani buların alan pullaryny izine gaýtarmak üçin, halktan alan pullaryny izine gaýtarmak üçin, bulary bir peýdalanmak üçin şu bulary bir maksimal nemede ullanmamız gerek da. Şoň üçin saparaň aýdanyna goşulýan men 3-5 ay bulara özleriniň gelip illüstrasiýadan geçmesine maýtanamaly, cezalarynda ýeňillik öğretmeli mukadiýen. Ayrıca illüstrasiýadan geçenleriň eline bir illüstrasiýadan geçdi diýip dokument mi, sertifikat mi hem bir zat bermeli da ve kanun ýergizmeli mukadiýen da iş yerlerine alınan wagty birinji bilen şol illüstrasiýadan geçen dokumenti görkezmek üçin onuň bularyň wezipe
esasan hem şol eğitim sistemalarına ulaşmasını öňüne almak üçin şeýtmelim kadiýan. Yani duygularımız bilen hareket edip yani ar almak nemesi bilen hareket etmeli biraz mantık akıl bilen hareket etmeli kadiýan da yani saparaň aýdanyna goşulýan men dolu biraz aklı selim gitmelim kadiýan. Ar almak üçin dälden kanuny dikeldip şulardan maksimalny peýda saglap dogry esas böyle hani agyr günah edenleri yani nemeden ceza getirip cezalandırmanam taraftarı men. Emma yani mantık bilenim hareket etmen taraftarıyım. Boldum men. Hawa, ýanky ceza vermek üçin ceza verme meselesi dogry däl iň soňa. Bu taýda täze Türkmenistan täze gurulan ýurt, sowa bähbitli çykmaly. Şol iň neme peýdany şol gazanmaly. Şeýlerek ýanky köp ceza berjek diýem, o cezalary bizne ziyan bolup aýlanyp gelmegem mümkin. Ýanky berilýän ceza bagly. Şeýle bir tarapy bar. Men sözü Arslan kardeşimize vereyim. Sağ ol Merdan söz vereniz için. Geç yaxşı kardeşler. Men şunu ýaly bir gatlağımız var. Bir göze görünmeyen bir belli bir derecede mekirlik edip yören bir gatlağımız var. Şularyň cezası bolmaly diýip pikir edýän. Kim bular değilse bular şolaryň özleriniň dilinde aýdylsa utkasydyr ýa kazyol ýani çoğul keşleri bar da buların içinde köneden gelenleri var, terze döredilenleri var. Buların içinde belki tribunallığı vardır, başkası vardır. Şularının bir ceza alması hükmanda fikir edýän. Mesela 2020 yıllarda döredilenleri var. 2 yılda bunların bir çıkışlarda hem bir ayrılıp geçildi. Kargoçular deyip. Şu gatlak esasen pul için şu rejime, yani raşizme hizmet edip duran gatlak belli bir derecede. Şuların hükman bir cezası bolsun deyip fikir edýän. Ve nem için değilende bular bizim geleceğimizin yani çağlarımızın geleceğini önüne alıp duran adamlar, bular belli bir derecede göz yani kulak olup durup hizmet edip geldiler ve şeyle bir häsiýetleri var buların. Yani GTT toparın dili bolup gelýär de belli bir derecede. Korku saladı halkımıza. Mesela bir samolyot yani komitetçik geldi Türkiye'ye yenem o bu deyip halkın arasındaki bolyan gürünler palançanı alı gidipdirler. Yani palança siyasattan gürüne dötür. Daşında 5-6 tane adam var. Katnaşyanı var. Yine bir zat o bu deyip şunyalı adamlar var. Yankılar. Şularına tanış bilişi vardır. Garındaşı vardır. Şu ildeşlerimiz hem eşidi bilip koysun. Şolar sizin geleceğinizi hem de çağlarınızın geleceğini önüne alıp duran garındaşınızdır, tanışınızdır, bilmem yine nemenizdir şolar ildeşler. Sonra şuların cezası neylere olmalısa benim fikrimçe şular pul için edeni için şulara bir ulu meçberde bir pul cezası keskitlenmeli diye fikir edeyim. O $50.000, $100.000 değil. Has ulu bir meçberde pul cezasını vermeli. Çağlarına hem geçsin şuların diye fikir edeyim. Ondan sonra mesela şu tribunal, lüstrasiya hakta güzün edil otelde kardeşler. Şunyalı bir satlar fikirlendim.
O pikirim teklifem dep pikir kabul etseňiz hem bolar dep pikir edýän. Şu tribunalda yani sud bolan wagty, illüstrasiýada edilen wagty şu adamlara hökmany suratda cezasyny kesjek ýa bir jerimesini kesjek adamlaryň deň ýarysy halkyň içinde yani maşgalasy jebir çeken adamlar bar. Şulardan deň ýarysy gatnaşmaly diýip pikir edýän. Şu ceza kesjek adamlar jenaýetçilere halkyň arasyndan hökmany suratda jebir çeken ildeşlerimiz bolsun diýip pikir edýän. Bolmaýany hem teklif edýän. Şulara aýtjaktym, sözümü jemledim. Sağ olun meýdan söz bereniz üçin. Bolýa. Dinleýäniz üçin sağ olun. Sağ olun. Sözü Muhammed kardeşimize berýän. Bizim nemelerde Türkmenlerde bir söz var da garadan saýgarmak ýaşy diýip. Şu ýaşlylygymyz aslym gaýdýa da senem diýe garadan saýgarmak ýaşy geldiň diýip. Şoňal bir söz var. Häzirde şu Türkmen jemgyýetinde şoňal bir neme gidip dur, proses, iş gidip dur. Şu garadan saýgarmak prosesi. Şu meselede ýa-ni illüstrasiýa bilen deň bir zat şu illüstrasiýanyň türkmençe ady diýsem bolýar da şunu şu ýerde ýurtdaşlarymyň batkyp gowy ýerlikli bellikler aýdyp geçdiler. Ýa-da nemedenim intim çekenim goşulanym şu boldy şol ýa-ni raşizmiň hyzmatkarlarynyň iň ýakyndan ejir çeken adamlary şoňa gatnaşmaly hökmany suratda mümkinçilik bolsana ýa-ni aýdyp geçdiňlerden şol saparada aýdyp geçdi. Şol arzy şikayet bölümi var. Şu bölümi häzirden anonim ýagdaýda da bolsa öwrüňiz ýa-ni başyndan geçiren ýagdaýlaryny arzy şikayetini belläp goýsa iň birinji iň ýakyn hataly soraljak. Şu arzy şikayetlere görä boljak da şol gaty möhüm diýip hasap edýän. Şu bizim häzirki döwrümüz şu garadan saýgarjak döwrümüz bolup dur. Şol proses gidip duradyr. Terkün ýa-ni nemäniň raşizmiň hyzmatyny bilip ýa-da bilmän eden adamlar hökmany suratda jogapkarçylyga çekilmeli. Munyň birinji başlangyjy şol nemeden bolmaly. Arzy şikayet bölüminden. Şu ýagdaý bilen nemeden şu ýagdaý bilen şunu sebäp görkezgem şol adamlar ejer çeken adamlar öz çeken ejerleriniň bir garşylygy bolmaly şoň ýa-ni türkmençe dädir aralmak diýilýän aýdylyp bilinir ýa-ni terkün borsun hyzmatyny edip öz halkyna eziyet eden adamlar eden işlerinin nemesini çekmeli, jogapkarçylygyny çekmeli. Şu bilen şu adam iň ýakyn ýa-ni arhivden zatdan söz edildi da häzir iň uly arhiv jemgyýetiň ýadydyr, jemgyýetiň aňydyr. O taýdan hiç kim aýryp bilmeýär bolan wakalary, bolan ýagdaýlary. Şolam häzir biz öz arhivimizde öretmeli. Milli Halakat Komiteti hökmünde. Şu arhivde de iň ýakyn şu zatlara has ýakyndan şaýat bolan ýa başyndan geçiren adamlaryň uly nemesi boljak. Boşandy boljak şu mesele. Şular aýtjam tawa. Ova. Sağ olun. Sözü Şöhbet kardeşimize vereyim. Söz almak için sesim kesilip bilir. Bunu ötünç sorayan. Biraz internetim pestlek yerde. Neşi Türkmenistan döwletiniň şu ýagdaýa gelmegine esas sebäp bolanlaryň biri diýmeýin bir näçeleri bar. Olaryň arasynda ölüp gidenlerim bar. Häzirki wagtda ýaşap ýörenlerim bar. Türkmenistan döwletiniň häzirki bir terrorizm
sistemasy ýalyp bir sistemanyň gurulmagyna goşan adamlar. Yani türkmen familiýadaky adamlar. Indi şolar ýurdy bilkasly şu ýagdaýa getirmek üçin şolar ýaly kereket etdiler ve iş alyp bardylar. Häzirem dowam edip durlar şolaryň ýoluny. Indi şolar esasy bilýärler edip duran jenayetlerini bilben bilmezden gelip bilkaslyny dowam etdirýär. Häzirki wagtda da dowam etdirip duranlar bar. Bular ilkinjileriň hatarynda nemäni çekjekleriň biri, jezasyny aljaklaryň biri. Aljaklardan bir näçeleri bir diýmeň, bir näçeleri häzirki wagtdakylar. Men esasy aýtjak bolýan sözüm ölüp gidenler bardyr. Häzir dünýäsini täzelen şolar ýaly raşizme hyzmat eden adamlar bar. Şolaryň jezasy nähilek bolup biler diýilen sonra orta atjak bolýan. Orta atýan has sorsy we bu arada da ilk bilen özüm näme etjek, öz bilşimi ýa öz pikirimi aýtjak berdi. Şeýanki raşizme hyzmat edip ýa şu sistema gurulmagyny öz goşantlaryny goşan bir näçe zanak goşadyrnak içindäki şahsiýetler ýa bolmasa merhumlar olar täze Türkmenistanda halkyň nemesini halkyň tekli boýunça bulara hukman ýagdaýda ölenem bolsa jezasyny bermeli. Hatda şolaryň neberelerine, çağalaryna şu jezalar bermeli. Sebäbi şol adamlar ölmäkäler bir kanun ýolları bilen toplak giden baýlygyny ýa mirasynyň esasyny häzirki wagtda neberesi, çağalary, altyk çoğulukları dowam et ýaşamasyny dowam etdirip oturýarlar. Ve şu ölüp giden adamlar olary täzeden watan dönügi, halkyň dönügi diýip adlandyrylmasy gerekli we şolaryň jesetlerini şu Türkmenistanyň topraklaryna rowan görmeliler diýen pikirimi aýtjan men berde. Teklim aýdýan. Olar ýaly watanyna dönük bolan adamlar hiç biriniň jesetlerin Türkmen halkynyň ýa Türkmeniň topraklaryna, Türkmen döwletiniň topraklaryna hiç biriniň jesetleri ýatmalylar diýip şolar ýaly teklibi aýtmakçy men. Indi bir neme var, misal berjekde. Yani geçen Daşowuzda bir Kamil Maşaripowyň nemesini gördük de öýüni, daçasyny. Indi o taýda özü ýaşanyk oglu bolmaly. Yani indi şoň özü öldü diýdiler, bir ölenok diýdiler umuman. O taýda nemeden indi şonu öldü diýip hasap edeli. Yani şoň oglu şu taýda ýaşaýar we munyň üstesinde de bir guruluş firmasy bar. Guruluş firmasy Daşowuz şäheriniň günwatarynda ýerleşýärdi. Ullakan. Ina bu öz ýerini görüp berdi. Bir wagt şu sistema hyzmat eden bir adamyň çağasy öz ýerini görüp ber. O ýerde ýaşaýan gowy işler, o işläp aýlap ber. Şonuň ýaly bolup biler ýanky. Bu illüstrasiýa bilen gönderilen baglanşykly ýanky illüstrasiýa bunu edýär. Ýani bir jenayet bar bolsa şu jenaýatyň şahalarynyň hemmejesini gözden geçirýär-de. Mesela şeylere. Men Bahar kardeşime ören sözü. Salam kardeşler. Ben şu diyeceğim, Türkmenistan'ın şu halkının özbek olsun, Türkmen olsun, şu Türkmenistan'ın yurttaşı olanların garip olmağında. Telefonumda ses gelýär, Bahar illeş. Şeýerde ses gelýär. Naushnikda bolsaňyz eger. Bilmem. Naýerli. Türkmenistan'ın şu an düzeldi mi sesi? Hava düzeldi. Şu Türkmenistan'ın halkının garip olmağında kim günahkar? Berdi Muhammedovlerden başlap buların Berdi Muhammedovler yegeni olsun, ministerler, polisiyalar, mehemesi yok, doktoru yok. Hemmesinin şunda eli var.
Ine misal üçin öňünçe aýal maşgala, gyýyz şolar köp ezildi. Men Aşgabatyň her ýerinde işledim. Köşesi bolsun, hitrovkasy, gawdany ýok, çoğunlusy ýok. Her ýerde aýal gyýdyrdyr elinde çagasy bilen şo ýerde hamyrda işläp, köçe süpürüp işläp, ýanynda çaga hemişe kösenýänler şolardy. Şolar biziň aýal gyýdlaryň kösenmesine, halkyň kösenmesine kimin eli bar bolsa, başymyzdakylar jenaýetçi, terrorist topary. Hemmesi yeterli cezasyny almaly. Kanun boýunça biz aralamyzak olardan. Mysal üçin men çağam bilimsiz galdy. Menim arym aljak şoň çagasyndan diýemizak. Biz kanun boýunça cezasyny alsyn, hiç gaýsam cezasyz galmasyn. Ine bir zady üstünden basyp geçer, her kim basyp geçer. Mysal üçin haýwan bolsun, it bolsun ýa-da pişik bolsun, goýun geçi bolsun, üstünden her kim basyp geçse şo ýere ýapyşyp galýandyr. Ölmeye, içinde canı var, ýöne galy bilýänlerdir. Ine Türkmenistanyň halky häzir edil şon ýaly boldy. Bular jezasını alsın da halkam biziňem arkamızda täze Türkmenistan bar ekeni. Şeýle düşünsün, bir egindi ýokary galdyrsyn, ýüreklensinler. Ýürek goýmadylar olarda. Millet ayırmakta, ağzı birligi bozmakta, ine Türkmençe geýmeli, özbek, tatar hemmesi ýok Türkmençe geýmeli. Ine Türkmenler şeýdem gözden düşürdiler, ýigrendirdiler. Ine birini öldürene misal üçin mardan öldürýär bir buluçy, olaram Türkmeni ýigrenýär. Daşuwdan Könürgünçden öldürýärler Süleýmany, olaram Türkmeni ýigrendirýär. Türkmenler diýip biz hemme Türkmeniň ady diýe şo ýerde. Şoň üçin hem ağzı birligimizi bozdy. Goňşy goňşa düşman boldy. Ine şularda haýsynyň eli bar bolsa, hemme cezasyny çekmegini isleýän çağalar bilen bile çekseler. Döwletiň baýlygyny ogurlan wagtyny çağalar üçin ogurlaýar. Men üçin ogurlamaýarlar. Biz atyzda işlän wagtymyz gektarda işledik. Çağamyz biri 1 ýaşynda, biri 3 ýaşynda. Men çağamy ýanyma gidip işleýärdim. Men däl ýekäý. Hemme kişiň ýanynda çağasy bardyr. Atsyň gyrasynda çağasyny ýatyryp, uly çağasyny şoňa gara ulgoýup gidýär. Aglasa maňa aýtdy. Şolar ýaly süründirdiler. Döwletiň baýlygyny ýerä diýär. Näme üçin Hytaýa ýa-da Talibana ýa-da Orsa berýär? Orsa öýdip arkasyny tutandan öz milletine arkasyny tutsa, nähil bir ösen döwlet bolardyk biz. Hemmesiniň ýeke biri galmasyn, yeterli kanun boýunça cezasyny çekmegini isleýän. Birem suwdyň başynda saparaga bolýar diýdiňiz, onam %100 goldyň. Täbi diýerler, etini ýemesegem çorbasyny içdik diýip. Saparaga iň goý ýerini gördü ajynyň. Owadan depedäki näme türmede bolarlar, iň esasy ajyny çekdi. Bizler türmäge girmesegem daşynda süründükde açyk türmede. Olar owadan depede hem diýde cenazasyna kimse bary bilmedi. Şonu kadagan etdi. Indi uzada oturmaýyna soňuny. Şolar ýa ajyny çekdiler. Aýal türmesine näkiler. Hemmesinde kimin eli bar bolsa cezasyny çekmegini isleýär kanun boýunça. Sağ ol. Sapar ağayn tek bize söz vermedi velin. Allah. Beyler bir mışmışa Demede. Onda sözü Hayat kardeşimize vereyim. Ben bir zat goşasym gelýär. Bir ýerde okapdym da ýalňyşmasam Pribaltika döwletlerinde neme döredildi? Şu illustrasiýadan soň Instituty Pameti diýip bir institutlar döredildi da. Şu illustrasiýadaky nähil bir ýene arhiw döredilen ýa-da şol demeden hyzmat eden Rus imperiýasyna hyzmat edenleri hemme bütün informasiýany cemläp hemmesini bir ýerde saklayalar we şuňa teklif edesim gelýär. Bu şu bar informasiýany toplap bir dokumentalny film çekip ýa-da muny hem ayrı ders olarak okuwlarda neme edilse, berilse, sürekli yıl dönemlerinde medyada çıkarılsa, sürekli gündeme getirip durmalı da şunun ýanyk bolan zatlary, netijesi nähili boldy, şunun zelellerini, toplumyň
gowy beýnine ornaşdyrmak üçin sürekli gündemde tutup şu zatlary gaýtalanmaz ýana edip gündemde tutup durmalymy kadiýan da canlandyryp. Ben yerim aldırman yemedeyin iyileşimizin nemesine koşayın. Vilnius'ta yonkü Karaban Cahini muzey ettiler. Yani diyanın şu tayı onun devlet eden ok. Onun bir hususi şahsi bir şahsiyet o devletten şonu satın al ya kreyn al ya onun şu tayda öz ticareti. Hem ticareti hem tarih. Şuna değindim. Bolýa, o sözü kaq geldi kardeşimize beren. Sağ ol Kemine sizlerim. Şurada ýangy sapara aýdyp geçdi. 1990-njy ýylda başlandy. Gurjak dünýäli hemme zat durmaly. Şowa toplan şeýdip bir illüstrasiýa edilmeli. Şowa başlamaly diýip aýtdy. Şonu oturýan, häzir dinleýän oturup pikirlenýär şo döwür bizem badyk. Bizem gördük, şo döwürem şo dönükler etdi, boldy şonu. Şo döwürem sapamda paşady. Şoňam etrawyna dönükler bar. Ýene şo dönükler şonu boldy. Gadyma düşýärdi. Men iýice o wagt biriniň eline uçuny ekdim, çıraktım. Şo wagtlar polisler da ýany halk şo kimin çorugy barsa şoň ýanyna. Kim gogurak palawy ýany şoň ýanyna dönükler. Ýene şo adam dönükler. Hemmesine şo illüstrasiýa getirip näme edilýän bolsa deremesini bermeli. Men şeýle düşündüm. Doğru sözüm cemledim Erdem. Sağ olun. Nowatda sözü Malike kardeşimize bereyin. Ýaňy hayat kardeşimiz duygu bile hareket etmeliň diýe-de men biz şutaýda bir duygu sömürsi ýapyp birinin bir öz girerimiz üçin bir zat dilençilik edemiz. Bizim halkymyz, milletimiz üçin biz eger şu wagtçy duygulanmagy kullanmajak bolsak, onu biz insanlygymyz nerde? Biz duygudaşlygymyz belki duygu dälerde. Duygumyz bilen näde? Duygudaşlygymyz bilen hereket etmeli. Müňlerçe iýleşlerimiz ýurtdaşyna ölüp gitdi. Olar bizim watandaşymyz däme, olar halkyň içinden näme? Biz şutaýda ýaňy bahar kardeşimizem gaty gowdaklar aýdyp geçdi-de. Tekrarlap oturmamyza gerek ýok. Şu halka edilen Türkmen halkyna hakyky Türkmenistanda ýaşap gadak bolsun, nemis bolsun, kim bolsun milletini seretmeden bizim watandaşymyzyň savunmaly, goramaly, bizim iýleşimiz, watandaşymyz şolaryň adyna da biz şonu hökman talap etmeli. Cezamy hökman cezasyny çekmeli. Öňünden bir näme edipdir, goşulupdyr ýani. Ötünç dilen ýa-da bir zat edipdir. Onuň üçin cezada indirim o zatlaryny bilemok. Nime görür ýöne makul görse berer. Ýöne ceza hökman çekmeli. Maddi, manevi her türlü cezasyny çekmeli. İşin ucuna hökman ölüm çıkýar, şo taýdan illüstrasiýa bolsa da, tribunal bolsa da olar ýüze çykar. Bu bir owurluk däl, biriniň gapçygyny owurlanyp gidilen ok. Taýda halka edilen zulüm we eziýet we alınan janlar, dökülen ganlar we şu nähili terediň iki tarapyna goýmaly. Eden
cenayetini, bu tarafına da cezasını teredi dengleyen olsa şu cezanım çekmeli. Cezasız hiç kimem kalmalı. Cezası ölürken ağzasın gelen okulu sever. Eden işleri soňa atbar ya da. Olara bir ne sürpriz ya bir hediye gelen oňa soňundan. Biz şolar sebäpli ne yurttaşyna günde işte diye birdir ikidir ha plany ölüpdir, plany nimedipdir. Yaş ödüm yaşlanmadı ýok edip otururlar. Bir nesil öldürjek, gelecegimde dowam etdirjek ýaşlar köprenjem. Zorlanýan şolar eskerlikde ölüp gelýän şolar ya invalid bolup gelýän şolar kellesine taýak ýep däl bolup gelýän şolar. Onsoň olaň hak hukukyny kim goramaly? Biz millet bolup biz goramasak. Her kim hak eden cezasyny hökmen çekäýmeli. Bolýa sag bolun. Sağ olun. Kardeşler, wagtymyzam boldy şu taýda bir jemleýiji, ýa bu günlükçe jemleýiji söze. Aýtaýyn, soň indiki hepde ýene dowam etmek üçin bir ara gelers. O ceza meselesi gatyçylşyrymly. Bular mine şuňky gurumlar suud edýär. Her kim her türlü tarapyndan seredýär. Bular gaty gowy bir zat. Şu ýagdaýda görüp bolýar da. Meseleniň ululugyny ýa-da dogry tarapdama o karar beriljek bolýar. O zatlara çelle görüp bolýar. Şeýle indiki ýygnaşykda men düşünşüm boýunça has köp o jezanyň bölümleri bilen näme dogry geliberdikmi kan diýen indiki ýygnaşykda o has köprek o jezanyň üstünde durarys. Onda şu taýda o jemledik. Sag bolun. Indiki hepde ene görüşýänçek.